Yeriň pestinne. Özü gallaç. Nede garip adamlar. Köňlü bile gezer yeriň pestinne. Birin ike kesip süýtden dadanlar. Yatsam diýer. Nokru deriň üstünne. Yaradypdyr Huda, ýagşy ýamany. Bir neçeler tapmaz iýmäge nany. Bir neçeler geýer atlasdan dony. Kimseleri görseň köne possunna. Süýtgori bu dünýä, dürlü döwranlar. Gariplere göýe, otly zynnanlar. Eklenç üçin dideleri girýänler. Sıdky imannadyr, köňlü dostunna. Bay diýip bakmaň bahyllaryň ýüzüne. Amal etmäň her namardyň sözüne. Köp ýalbaryň, biri baryň özüne. Şeytan geder ol imanyň kassyna. Sen özüň bihabar bolma zelili. Ölüme tapmady Lukman delili. Elmadam çağırgyl, Kadir Jelili. Ança ärler ýatyr, yeriň atsyna.